Ellinji lete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň syratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamyň syratyndan, ýaşaýşyndan gürrüňimiz gelip ýetdi Jengi Bedre. Kafirler aňyrdan leşgerleri bilen geldiler. Olaň maksady näme? Uruşmak dädi. Belki kerweni nejat bermekdi. Ebu Sufýanki kerweniň başlygy bolsun, Şamdan gelýärdi. O da habarly bolup kerweni başga bir ýerden alyp gitdi. Başga bir alyp gitmäkä Mekge name ýazdy şeýle şeýle, mele kerwen bilen gelýän Muhammediň aleyhisselamyň jamaaty dopulup kerwen aljak bolýarlar, geliň diýdiler. Olar da şondan 1000 nefer bolup çykyp gaýtdylar, at ulagly zenan oglan uşak bilen. Ýakyrak gelenlerinde ýene Ebu Sufýan name ýazdy şeýle şeýle, kerwene nejat tapdy, yzyňyza öwürjek bolsaň öwürläň-de diýdi. Emma Ebu Jehl bar, Ebu Jehl ady oň Ebul Hakem oň ady. Hikmet atasy diýip aýtdygy. Ebu Jehliň manasy näme? Jehliň atasy, nadançylygyň atasy, tekepburçylygyň atasy. Bir zat birine, ýagny tekepburçylyga baş bolan adam kän adamyň heläk bolmagyna sebäp bolýar-da. Jahalatyň, nadançylyga bir adam baş bolsa, milletden kebine gulak assa, nagat adam şu heläkete oklaýar. Pygamber aleyhisselam da şol Mekgäni azaşdyryp beren, azdyryp beren beter şu Ebu Jehl, şu Ebul Hakem şu. Pygamber şoňa Ebu Jehl lakyp durar. Ýogam şu Mekgäň öz içinde höwür bir akylly, fehimli, düşümli adamlar bolupdyr. Indi öwde gürrüň geler. Şeýtsek näce, şeýtsek näce, şeýdaýla şuny. Nädip ýa biz pygamber men diýip beren, urşup diýip berelle ba içinde. Goý gitsin özi näme bolsa bolsun. Üstün çyksa biziň üstünligimiz o da arap biz de arap. Darak gitse darak gider de biz de dinligimiz. Nädip ýa dogan dogan öldürjek bolýar diýip berelle aralarynda bolupdyr ýöne şi şe Ebu Jehl, Jehliň atasy, tekepburyň eýesi, tekepburyň malahym atasy köp adamyň gomrah bolmagyna sebäp bolupdyr. Köp adamyň cehennemi bolmagyna sebäp bolupdyr. Şu wagtda daş töweregimizde biz habardar bolmaly. Nagat adamlar bar, tohmy tijimizde bu tekepburyň ýüzünden, tekepburyň üstünden görseň malahym daş töweregindäki malahym bir ýola garşy alyp gitmeleri bar. Otam şu suratynda onda da Ebu Cehil dedi, ýok dedi, bolmar dedi. Kerwen nejat tapsa tapsyn, bararys Bedir guýunyň ýanyna. Üç gün şo zada iýmelidir, içmelidir, ýatmalydyr. Ha, aýdym aýtdyrmalydyr, oýun çykartdyrmalydyr, şo zada hakka aýt. Türkmen etmişen degmelidir da. Öwürmeli bolsa soňra hem öwürler diýipdir. Pygamberimiz aňyrdan çykanda öýden Medineden uruş diýip çykana. Şu kerweni basyp almalydan. Şu olara halaljak mal, awal olaň köp malyny kafirler basyp aldy-da pygamberimiz. Allah Taalanyň eradasy o bolmady. Kerwen gaçyp gitdi. Musulman bilen kafiriň leşgeri garşy-garşy durma boldular. Ve iz ya'idukumullahu ihda taifeteyni enneha lekum Ýatla ol wagtyny ki, iz ya'idukumullah Allah wada berdi sizlere ihda taifeteyni iki taýfaň birden birini. Ýa kerwen size diýipdir Hudaý Taala, ýa şu kafirler ýeňjekdir diýipdir da. Ve teveddun enne gayre zati şevketi tekunu lekum. Siz musulmanlar gawarýardyňyz, şu kepsiz gürrüň bar şu kerwen almaklyk diýýär da. Ma yuridullah Allah taala eradesi näme? Şu kafirlik şu taýda başyny aşak etmekde Hudaý taala erade edipdir adam. Otam gel gel şondan hakka garşy durýarlar indi. Aňrakda kafirlerin cemaati, bu gapdaly musulmanlaryň cemaati, ortada da Bedr guýusy bar. Onda kafirler eýe bolugly. Ene suwda beren akly musulmanlara Allah taala emri defen ýagyn ýagyp, musulmanlar türkmenler üçin gurruk bejerip, köp suwuň da eýesi bolupdyr bulada. Indi ýuwaş-ýuwaş jeň başlajak bolýar. Geçen size aýdyp berdim. Ol ýa Hazreti Omer ibn Wahb bar. Şo wagt kafirdi. Gelýär, aty bilen men bir habar alyp geleýin diýýär. Näçe nefer şular diýýär. Gelýär, otam şeýle daşdan pygamber leşger bir döwür urýar bir. San eline gelýär, öwrülip barýar näçe nefer. Aý bolasa 300 nefer bile diýipdir. Ýene de özleri oýlanyp, gapdalda bir bukup goýan jamat da ýokdur, basyp goýan jamat ýokdur, kömekçi bir zat bolup da bir alajak ýadyr. Siz ony sabr ediň diýýär, men ýene bir döwür uraýyn diýýär. Aty bilen hem ýene bir döwür urýar. Orta hiç zat ýok, diňe özleri. Muhammed gelip aýtýar, Bulaň diýýär, gylyçdan başga diýýär, gaçar ýeri ýok diýýär. Ellerinde gylyjy bar diýýär. Ýöne diýipdir, Alla bilen kasam, şu men gören adamlam diýipdir, adam öldürmese, öljek zady ýok ýa diýipdir. Şije daýaw şular diýipdir. Hetmi bizden birini öldürip öljek şular, ýogsam ölmeliler bular diýipdir. Şeýle daýaw jemaat diýipdir. Indi diýipdir da, Biz diýipdir, olar 300 nefer diýipdir, dan 313 nefer bular. Ila 315 nefer. Şu form bizden öldürmeli bolsa, o da dogan gardaşlary, şuňa bir akla gelýän gürrüň däl diýipdir. Oýlanyň biraz diýipdir da, näme diýýäňiz diýipdir. Ştada Hazreti Hakim ibn Hizam bu da kafir wagtynda Şeý diýýäňmi hawa, bizden öldürmän öljek ýalam hawa, şygada bizden ölselerem hawa, öldürip ýatylar bular diýipdir. Ýogsam ölmeýär bular diýipdir. Daýaw jamaat. Onda diýipdi ýa sabr et onda diýipdir. Utbäň ýanyna gitdi ýa şu adam. Utbe şu Mekgede akylly adamlaryň biri özüne onda. Ýumşak, halim, haýyrha. Bir oglunyň ady Ebu Huzeýfe radiyallahu anh musulman boldy. Musulmanlaryň arasyna girip. Bir ogly Welid ibn Utbe. Bu da kafirlerin arasynda. Otam şondan ýaňky Hakim ibn Hizam radıyallahu anhu Utbeň ýanyna bir Eý Ebul Welid diýe ýaňka. Welidiň atasy andy. Sen Kureýşiň uly kollarynyň biri diýipdir. Gawurmaýaň senden gawurlykma at tutulsyn. Sen adyň gawurlyk bilen tutulsyn. Näme habar diýip diýä? Onda habarsyz diýipdir. Menä baryp görüp gaýtdym. Bular şol jamaat öldürmese bularda ölen ýok. Şygadar şijire. Näme edeýin onda? Alla gitdi adamlar diýip diýe. Öwrüliň bar ýoguňyz diýipdir. Arada bir adamyň gany bar, Amr ibn Hazemi diýe. Bu da ol pygamberimiz bu jeňe iberende bir nefer şu kafirleri öldürdiler. Şoň üçin indi gan gyzyryp diýe Ebu Jehel. Şoň ganyndan boldy diýip. O Amr ibn Hazemi diýip, onda diýipdir, diýetini özüň boýun alaga-da diýipdir. Şeýlemi hawa, diýetimi men boýun alýan diýip. Indi Ebu Jehle barda bir zat diý diýe. Şony razy etmeli diýip. Şeýlemi hawa bolýar. Ola gaýtýar bärik. Ýaňky Ebu Jehle sataşmana, Ama şu tada Utbe meýdany jeňde Sohandany ýetýär. Müň neferde öwünde du. Öwe çykýar atly ulagly. Şolara bakyp ýüzlenip näme diýýär? Allah bilen kasam şu uruşmaklykda Muhammed bilen size hiç bir peýda ýetmeýär diýýär. O näme diýip diýýär? Bular dogan gardaşyňyz diýipdir. Eger biz şeýle bilen ursak, biri dädesini öldüren bolar, biri doganyny öldüren bolar, biri daýysyny öldüren bolar, biri agasyny öldüren bolar. Şundan bize uruş ýokdy, şundan bize peýda ýok diýdi. Ittifakyn şo jeňde de Hazreti Omar radıyallahu anh öz daýysyny öldüripdir diýdi. Näme diýdi diýdi. Arap Muhammed araplara goýuldy diýdi. Öldürseler öldüreli diýipdir. Biz de din ýas, olar da din ýa diýipdir. Ýok, eger Muhammet üstün çyksa aleyhisselam diýipdir, Arap da biziň özümiziňki Kureýş diýipdir. Şo üstün çyksa biziň üstün çykdygymyz, şoň iftiharı biziň iftiharymyz, şoň baş bolmak biziň başlygymyz diýipdir. Zat diýmäýin şoňa diýipdirler. Gawat diýen gulak asyň, men ýagşy niýetimi ýerde goýmaň, meni samsyk edamaň milletiň arasynda bir gerekýä gürrüň aýtdy diýip aýdamaň diýýär-de. Osam Bula gürrüň berýär, millet hümmür-de hümmür, näme etmeli, başlyk bar, Ebu Jähl bardy şo. Jähliň atasy şo müň nefere baş bol oglandy. Hakim ibn Hizam gelýär Ebu Jähliň ýanyna, gelsem görsem diýe täze diýe uruşmaklyk zerehlerini zatlaryny geýip ugrapdyr. Ohm baryp diýe öz Arap aralarynda salamlaşýar, salamlaşýar. Näme habar diýýär, onda Otbe meni iberdi diýýär. Näme diýip aýtýar diýýär, onda şeýle şeýle. Kerwene nejat tapdy. Bular da bize dogan gardaşlarymyz. Kimi urup öldürjek? Öz dogan gardaşyny öldürjek. Şunu şeýtip bermäýli, öwrüläýli. Ebu Jähl näme? Ha diýip diýýär, ogly şo musulmanlaryň arasynda. Şoň ölmekden gaýgatýandyr o diýip diýýär. Ýani piçinden tawlaýar. Şol tekepbure mindirjek, ha bilýäňmi? Ogly musulmanlaryň arasynda şonuň aýgatýandyr o diýip diýýär. Bular hemme bahana diýipdir. Allah bilen kasam diýýär, ta ki biz bilen Muhammediň arasynda feýsele bolmasa Hudaý Taala feýsele etmez biz taýdan gitmeýär diýýär. Kime kasam içip otyr? Allah Taala kasam içýär bilýäňmi? Şo zaman watan pygamberden kafirler, müşrikler, tamam müşrikler Allahny bilýärler. Allah ýok diýip aýtýan müşrik ýok. Hemme müşrikler Allahny bilýär. Ýöne Allahdan ybadatynda şerik getirerler müşrikler. Men ewelim şu gürrüňi düşünemde iki hepdeläp-de geň galyp galdym. Ýa Allah näjire bolýar bi? Bizde Allah ynanýas, o Ebu Jehil Allah ynanýar diýip gelýär ha tefsirde. Iki hepde men matdym ýani, özüm näjire bolýar. Şol bize men 27 ýaşda şeýle başa girdim da. Şu 27 ýaşda maňa çekip ana aýdylan-ak, diýlen-ak, görýäňmi? Şu pygamber wagtynda kafirler şu daşa Allah diýýärmika diýýärdi mene. Görsem ýok, olar-da Alla ynanýarlar. Bu daşlar näme onda? Laty Ozza bular bir gawy adamlamışdyk. Mekgede sylaýanmyşdyk adamlary. Şu suratynda ölenden soň şonuň müjessemelerini tikipdirler olara. Menat diýen başga biri, ýene bir diýen başga biri. Hubel diýenleri Habil şehidiň adyny biçdik. Şoň adyny bir däne müjesseme bejerip, şona bazyt etýärler ha olar. Şoň bilen damak çalýarlar ha. Ha. Şoň daşyndan tawaf etýärler. Hatda Sure Ankabutda gelýär, şu müşrik kafir diýip beren adamlarymyz taýmyna minenlerinde, derýa minenlerinde şo taýda biziň çagyrýanlarymyz, botlarymyz dadymyza ýetmeýär, diňe Allah dady ýetýär derlemiş şoda. 65-nji aýat Sure Ankabutda barda oky. 27 paraňsy nedir? Fe izâ rakibû fil fulk kafirler wagtyky taýmyna minenlerinde, gämä minenlerinde da'awullah Allah sygynýarlar. Muhlisine lehuddin halys etgüji halynda şu Allaha etigady derýada fakat Allah dady ýetişýär diýip aýtýarlar diýýär. Eý Allah näce bolýar diýip men dedim. Iki hepdeläp-de geň galyp geldim şoňa bilýäň. Çyndan şeýle ýaly. Onsoň biziň türkmen aramyzda namaz okyman ýa arada tutanak, zekat garyplaryň hakyny berenak, aýal ogluň miraslaryny bar, şoň hyýanat edip gezip ýör. Bizde Hudaý ynanýar hem diýýär. Hudaý ynanmak Hudaý Ebu Jehl ynanýar Hudaýa. Ha. Kuranda näme aýaty gelýär. 19-njy aýat sure Enfal barda oky. Ebu Jehliň eden dogasy bar. Nirede doga etýär? Mekgede şu Jengi Bedre gaýtjak bolup dur hala, baryp şo Mekgä baryp ýalbarypdyr şo. Mekgäň ýaňky köneginden ýapyşyp, Ýa Rabbi Alla diýýär. Şu iki jamatyň haýsy biri seň ýanyňda söýgüliräk bolsa şony kömek et. Ýa Alla her kim sileý rehimi gat eden bolsa, falan eden bolsa, falan eden bolsa, ýa Alla şony nabut et diýip doga edip gaýtýar Ebu Jehl. Allah Taala aýat indirýär. Haýsy aýat boldy? 19-njy aýat sure Enfal. In testeftihu fekad jaakumul feth. Siz piruzlyk talap edýärdiňiz. Ýa Allah, heý jemaat hak bolsa, şon kömek ber, şon piruz et diýip aýtýardyňyz. Şon üstün çykar diýýärdiňiz. Inäleke Muhammed aleyhisselam üstün çykdy diýen Hudaý Taala. In testeftihu fekad jaakumul feth. Dogry jogaby gelipdir Hudaý Taalanyň tarapyndan. Bolmar diýdi diýe. Oňam häki ölen adamyň bar, Amr ibn Hazemi. Doganyny çagyrdy, oňa doganyň ady Amr imişdik. Amr gel bärik näme? Enälek hem bolýaň, otlaň aýdan habar näme? Özi sen halifiň diýe. Halif diýen arap dilinde ant içýärlemişdik bir-birine ki her bir ýagdaýda bir-birine kömek etmeli. O taýfa o taýfa bilen, o taýfa o taýfa bilen halif diýdi şoňa. Ine kem bolýaň otlan diýipdir. Sen özi halifiň diýipdir. Sen doganyň gany bilen işi ýok, zady bilen işi ýok. Hal öwrüp gideýin diýipdir. Öz ogly bar musulmanlaryň arasynda. Şoňa aýgatýar bular. Şeýlemi hawa? Oň ýaňky gygyrman durýarsyň. Wa Amra, heý waý Amr doganym, heý waý Amr doganym. Şeýdip şu suratynda näme etýär bilýäň? Ara bir ulakan bir gan gyzdyryp meýdanda bar adamlary ugratýar bilýäň. O zaman da ştada şi adamlaryň ehsasatyndan istifade etýärler-de. Adamda bir damar çekýän ýeriň bar-da. Şu damar çekýän ýeriňe habardar bolmaly, eliň gana bulaşamasyn. Ýa. Ýagny Tehranda bir musulman köşi boldy. Sünni köşi boldy da. Sünni sünnini öldürdi ýöne. Gürrüň nämäň üstüne? Bir Afganystany doganlaryň biri bir türkmeni gurup öldüripdir. Hiç taryham bir aý ýarym boldy bulan. Bu türkmeni de beýle kän-da. Şo Murtaza Gert diýe. Tehranda aşak bakar aglady. Türkmeni de habary bolýarlar, ýaňky şu öldüren adamy wura, wura, wura. Nuşy jany bolsun, ey. Oňa gürrüňimiz ýok indi. Onda da döwletiň kanuny bar, düzgüni bar, bir tutakyny eltip bermeli, kanun seni yzarlamaly. Alakam sen başga bir aýtsaň näme etjek? Olar biri urupdyrlar indi. Ondan sonra näme etdirler bilýäňmi? Tamam şu Afgany doganlar bar işläp ýörler. Şu o tükeni, o tükeni, o tükeni, o tükeni. Bu arada da awal bir gur tertip edip berler de bar biziň aramyzda Afganistany diýip aman diýseň, sen musulman ha sen. Sen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýdiň, sen pygamberiň arap sen. Türkmen bir zat bolsa arapda palanyny çakşanak sen diýýär-de. Sen diýanatda sen doganyň ahym o. Her kim bolsun. Otam şu türkmenle üýşüp o tükenden o tükene tamam şular ura ura. Baba bir akyl näme diýýär ştada. Iman dursun. Şu wagt tamam bir türkmen meşe Türkiýe nagdyň adamlaryna gitýär. Şu taýda bir türkmen nadançylyk edip bir türki öldüripdir da. Ýa gurupdyr. Şoň ýerine şol adamy gurmalymy ýa ýok? Hemme türkmenler gurmalymy? Näme diýýäň şoňa? Ýöne gur täsip bilýäň. Gur täsip. Pygamberyň aýdan kepini gözle. Men katele tahta ra'yetin amiyye diýýär-de. Her kim bir ýöne bir galdyrylan baýlaň aşagynda uruşýar. Hudaý pygamberlik onda ýok. Ne yaparym? Ýagdybu li asabiýe, gasa, gahara gelýär asabiýet, gowmy derekli. Din diýanatyň gürrüňde. Aw ýunsa, aw ýansura asabiýe, ýa birine kömek berýär, diňe türkmenim, ýene bir zadym, tohmy diýjim diýip, hak nahaklama işi ýok diýýär. Aw ýed'u ila asabiýe, ýa adamlary şol ugra çagyrýar. Türkmenimizdir, doganymyzdyr, taýfamyzdyr, hak nahaklama işi ýok diýýär. Fakatala, oňam şu arada fakutile, şol adam öldürilasa, ýa ölasa, öldürasa, şol diýýär imansyzlyk bilen ölmeklik diýipdir Pygamber aleyhissalam. Şije şuňa hakyny Pygamber aleyhissalam gaty tabşyran ýeri bar ýani. Wa men haraja ala ummeti yadribu barraha wa fajiraha la yetahasha min mu'miniha diýipdir. Her kim ki meň ummatymyň astynda sürse diýipdir da jemaatyny. Gaw telekesin gözänak diýipdir. Hawa. Wa la yefi hawa. Wa la yetahasha mu'mina imanlymy imansyzmy o bilen işi ýok diýipdir. Wa la yefi li ahdin ahdaha. Bir söz berip bir milletiň bir aralarına bir sözler geçermiş gadym zamanda. Ol oňa zat diýmelerden, onda ilnemese, feleýse minni, ol meň ümmatymdan däl, we lestu minhu, men-de şoň pygamber däl diýipdir diýýär-de. Şu ýene şu şu kandidler diýler-de şeýle kandid bar, kandid bolsa bolsun ýolmaň, bolsa bolsun hojaň, ol gözle ýarajakmy bir zada. He. Ýöne özümiziňki, özüňki bolan bilen erteki milletiň hakyny alyp bermeli, ha. Hakyny alyp bermeli, agyr kepläp bilýän bolsun, bilýäňmi? Bihut, bu täsip derekli. Damar çekse, ene Pygamber Hudaý näme diýýär? Feleýse minni, meň ummatymdan däl, we lestu minhum, men de şoň pygamber däl diýip aýtdy diýýär. Bu täsipden bize hiç bir çörek çykmaýar ýani. Oşoň muhtelif hadysda başlada, o bir hadysda da gelipdir. Allah gol diýsin, fe aleyhi la'netullah diýýär. Ol iki asabiýet derekli, kowmiýet derekli, ýöne tohmutiş derekli, hiç hak bilen batylyň gürrüňi ýok, göter ha göter. Tarap her kim bolsun, zabylly bolsa bolsun. Tazy diniň gurduňa o tazy jogap bermeli. Sen Hudaý Taalanyň ýanynda näme? Şo zabylly bolsaň gurdum diýen Hudaýda geçjek mi näme? Zabylly bolsun, günäkär bolsun, hakymyzy almaly kanun ýüzünden. Zabylly bolsun, nahak etsin, hakymyzy almaly. Oňa gürrüň ýok, ýöne düzgüni bilen almaly. Ýöne gowy täsip bolsa, fe aleyhi la'netullah pygamberimiz diýýär, Allah taala lanaty şol adama bolsun, wal malaike perişdeleň lanaty, wan nas ecmain ynsyjyň lanaty şol adama şol adama bolsun. Yzyndaky mundan da beter hatar. La yuqbalu minhu sarfa we la adla. Farz da kabul bolmaz, nefil de kabul bolmaz diýip şol adam. Şu taýda aýtjak bolýanym bar ahim. Gaýrat gawzat, hak almak gawzat, namys gawzat. Ýöne her zadyň öz jaýynda goýmaly. Gur täsip bilen ugrasak ba, çebe saý elimiz gana da bulaşsa bulaşamaly. Erteki gün sen näme boljak bilen etjek ony. Osam şondan Abu Jehal adamy şon gan gyzdyrýar da. Gan gyzdyrýar, hop. Adamlaryň gany gyzyp, şondan osam meýdana gelmeli bolýarlar. Şeýle tepjek ýerler. Osam bir tarap musulmanlar, o bir tarapda da kafirler. Başda da kim gelse gawy we. Kim gelse biderek diýmeliler. Şäki otly bar nesihat berdi. Şol Ebu Jehal ganyny gyzdypdaň. Näme gorkýaňmy, ogluň öljek bolýarmy, falan etjek bolýarmy? Şu başdan şo çykdy diýýär. Otbe çykýar o tarapdan. Dogany Şeýbe çykýar. Bir-de Welid diýip bir ogly bar. O bir ogly Ebu Huzeýfe razyýallahu musulman. Üç ýyl öňe çykýarlar. Aňyrdan sahabalardan Ensaryly ähli Medineden üç nefer bärik şeýle çykyp gaýtdylar diýýär olar-da. Awf diýýär, Muawwad diýýär, Abdullah ibn Rawaha diýýär. Abdullah ibn Rawaha diýenleri sahabalar Ensarylaryň biri Şijeri batyrym çykdy diýýär Hudaýyň bendesi. Sahabalaryň çeken zähmetleri bar-a. Şu wagt Haýat sahaba diýip bir kitap bar, hetmin okyň. Şony okaýaňda bar filmmi-ka diýýäň. Sen bar-a ynanar ýalakdy. Eden reşadatlary, batyrçylyklary bar-a, ynanar ýalakdy. Şu şu Gazzany görüp men ynandym dogrusy. Film diýe, çyndan edilen zatlar bilýäňmi? Şu Gazzany görýäňmi şu? Külli dünýäni ýeňip otymy? Trampyň şu wagt öwe gelmekligine kim sebäp? Gazza sebäp-da. Bilýäňmi? Äziz olar halar hyýanat etdiler, milletiň gözi açyldy, bilýäňmi? Osam bärden üç nefer barýarlar. Hem men entum diýip durýan kafirler. Siz kim bolýarsyňyz? Olar aýtdy, Rahtum minel ansar. Ansarylardan bir jemaat biz. Ýani ähli Medine, Mekgeden hijret edip gelenler bar, muhajir diýilýär. Ähli Medine ansar diýilýär. Ohm Mekgeden göçüp gelenler kim şeýle doganlaryň dogan-gardaşlary da bilen. Siz kim bolýarsyňyz? Rahtum minel ansar. Ma lena bikum min haja. Siz bilen işimiz ýok biziň diýip durarlar. Dogan-gardaşlarymyz gelsin bizi bilen ursun diýýär. Şeýle tekepburyň bolsun. O Nebi Aleyhisselam olara öwrüliň diýdi. Biri gygyrdy diýdi, Ýa Muhammed ahrij elina ekfa'na min kawmina. Eý Muhammed, öz kowumyzdan çykarsana biziň özümde deň adamlar çykarsana diýýär. Nebi Aleyhisselam tur diýýär şondan. Kumu beni Haşem, eý Benu Haşem, aýaga galyň diýipdir. Bi hakkikumul-lezi ba'atallahu bihi nebiyekum. Ol bir hakyky Allah tarapyndan pygamberini hak edip iberdi. Iz jau bi batylihim, ine batyllar bilen gelip durlar. Liyetfiu nurallah, Allah'yň diýanatyny söndürjek bolýan aýaga galyň. Hamza gal diýýär. Hamza galýar. Ali sen de gal. Ubeyd ibn Haris sen de gal. Hem şeýle öwürýärler. Üç nefer, üç nefer. Bunuň ýüzi şeýle örtügli, hem aňdäkile kim bolýaňyz diýýär. Hazreti radıyallahu anh özüni märif etdi. Men Ali ibn Abi Talib diýýär. Men Hamza ibn Abdul Muttalib diýýär. Men Ubeyd ibn Haris diýýär. O aňdäkile Utbe näme diýýär? Naam, naam diýip dawa. Ni'me akfaun diýdi. Kiramun beter bir gawy bize garşy çykarlar diýip aýtdy diýýär. Sylag diýip. Ondan sonra jeň başlaýar adam. Hazreti Ali bilen Hazreti Hamza şu 1 2 3 öz öwündäkini alyp durlarlar. Hazreti Ali Velid öldürýär. Hamza da Şeybani öldürýär. Hazreti Ubeýde bilen Utba uzak uruşýarlar. O da ýaralanýar, bu da ýaralanýar. Om şu arada Utbe sahabaň guraha aýagyny çapypdyr. Hazreti Ali da öz ýaryndan öldürip tökedeni şo gözleýärler, ony ýaralapdy. Iki gulagyny dohulýarlar, Utbäni öldürýär. Üçüni öldürýärler. Onsoň şondan sahabalar berden Allahu ekber, Allahu ekber, ýaňkyny neýläň aşan salakynam şeýle göterip Hazreti Ubeýdäni alyp gaýtýarlar, aýagyndan gan sarkyp şeýle jortugly Pygamber Aleyhisselam öňünden çykýar. Olam şu ýagdaýda näme aňaýardy? Ýa Resulullah diýýär, men şehitmi diýýär. Eýa öyle sahaba Pygamber tur diýene turupdy, gidende gidipdi, öldüriljek, ýani wurlupdy. Näme aňaýardy? Meň şahadatym kabulmyka? Hudaý Teala meň şahadatym kabul etdimika, etmedimika diýip gaýgy etýär. Ýa Resulallah men şehitmi diýýär-de, onda sen hawa sen şehit diýipdir şonda. Onda ýa Resulallah diýipdir. Hazreti Ebu Talib şu wagt diri bolsa diýipdir. Şoň bir aýdan kefi bar. Biz şony aýtmaklyga laýyk diýipdir. Bak sen Nebi Aleyhisselam ähli Mekke gelýärler Ebu Talybyň ýanyna şeýle şeýle bir sen agaň ogly bizi betbagt etdi diýipdir. Şun ýaly teleke jawan görmedik biz diýipdirler. Biz külen aramda alyň talyň taly diýipdirler. Şun bize ber, pygamberimiz dileýärler Ebu Talypdan. Şun bize ber, we şun ýerine Goreýşiň haýsy awadan jawan size gerek bolsa, sen şony alaga diýipdir. Näçe mal gerek bolsa berjek, ýöne şu Muhammedi bize ber diýýärler. Sen Hazreti Ebu Talib bir şeýer okaýar. Näme diýýär? We nuslimu hatta nusarra hawlahu Biz Muhammedi size bereýli özümiz ölmeýän diýýär-de. Biz öldürilmeýän biz Muhammedi size berjekmi diýipdir. We nezhelu an abnaina wal halail. Gelin oglan guşaklardan feda etmäni. Biz Muhammedi size berjek, munyňyz ebet bolmar. Ýa Resulullah, şoň aýdan kemini biz aýtmaklyga laýyk diýipdir-de. Soňram-da şeýer okaýar. Fe ýaktau rijli fe inni muslimun. Eger meniň aýagym kesilse men musulman. Urajji bihi aýşen minallahi aliýa, Allahdan men bir has bir jaýzy padaş gözleýän. We elbeseniyerrahmanu min fadlin minhu, Allah Taala Rahman maňa öz fadlyndan bir don geýdirdi. Libasen minel islami gattel musawiýa, labasy ki islam ady men nagadar telekeçilikden örtjek diýe. Ýa Resulallah diýe men aýagym kesilende hiç bir narahatym ýok diýen gürrüň aýtdy. Şolluk bilen o sahaba şehit bolýar. Şu arada bir nokta bar. Ýaňky Otbe, Şeýbe iki dogan şular. Şunuň ikisi uruşmaklykdan gaty gorkuly. Uruşasy gelenak bulan. Näme diýip, awalky bir ýürekleriniň bir gorkan ýeri bar, şu iki däne dogan. Gürrüň nireden tapylýar? Nebi aleyhisselam Ýaňky Taifden gelýärkä, Taifde pygamber gaty horlaýarlar, ýençýärler, belleýärler, palança kilometr kawurdylar diýýär-de. 18 kilometrden men adyny eşitdim. 5 kilometrde adam kawurlansa ne kadar ulakan da, bilýän. Ýöne kawurlanypdyr diýýär pygamber, diliň bilen aňsatda sen şu wagt hyýabanda ony gezip barýarkaň bir 4-5 adam seň ýüzüňe tüýkürsin, nädip gezip ýörýäň diýip bilýän. Şo gezmeli öwrülip şu hyýabandan bir geçersin. Gaty kyn ýatyr ýani. Pygamber palança kilometr diliň bilen aňsatda kawurlapdyr diýýär, bilýän. Osam şonda Nebi Aleyhisselam aňyrdan şonuň elinden gaçyp, ähli Taifyň şo taýda bir baga girýär. Bag kimiň kişi iki doganyňky, Otbe bilen Şeýbe. Ýaňy Otbäni öldürdiler. Şeýbäni öldürdiler. Şeýbäni kim öldürdi? Hazreti Hamza öldürdi. Otbäni sonra Bilipdi öldürdiler. Ikiden doganyň bagyny Peygamber Taifden gaçyp gelýärkä, şoň bagyna girýär. O hem palança kilo kawulan adam, wurlan adam, üstü başy wes weýran gan, duşmany bolup Peygamberimize ýüregi awýdy diýýär. Otbe bilen şeýle gözläp durlar. Peygamber Hudaýyň şol halatyny görüp, rehmi inipdirler. Addas diýen bir däne gulamlary bar bilen. Hem Addasa diýerler, bar şoňa bir zat eltip ber, iýsin diýipdirler. Hem Addas gulam, Otbe bilen Şeýbäň gulamy, Mesihi özi. Ýöne oňa diýipdirler, habardar bol, sen nütge damahly diýipdirler. Hem Engury tebede salakanam uryýa, hem Otbe bilen Şeýbe otada palan sada gürrüň edip, wede wede, alan şonda jadu ederler diýýär. Alan şonda jadu eder. Wede etdir sen näme etýär şony diýýär. Oham Hazreti Addas Mesihi gelýär, Engur şeýle, ýa Muhammed şinäleke başlykdan berdi, iýseň diýip öňünde goýanşa, Pygamber aleyhisselam şe elini uzatdy, Bismillah diýdi. Ham Addas geň galdy diýýär. Bismillah eşitmedik zadyň. Osam Pygamber ýaňy ýüzüň gözläp, sen nirede çolýan diýipdir oňa. Onda men Neýnewaçy diýdi. Nebi aleyhisselam, hä Neýnewa. Aragyň Neýnewasy da. Onda sen Ýunus bende Mettaň obasyndan ol, Ýunus pygamberiň obasyndan ol sen diýýän pygamberimiz. Hom Addas geň galyp, sen sen Ýunusy näde tanýaň sen diýipdir. Onda bilsem, o da men pygamber da diýipdir. Şonda Addas iman getirýär. Şo kebaýdan. Oturyp eline ogşaýar, aýagyna ogşaýar. Olar da beýle gözäp dola. Beýle göze wede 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 dälitdi ha diýýär, bilýär. Dälitmän gürrüň däl. Adam hak adam bolsa, alyp barýan hak bolsa, Hetmin aýdylan kep ýürekde turýandyr. Sizler bilýärmi? Pygambaryň hak bolansoň, pygambaryň ýary hak bolansoň dünýäni degörgün edipdirdi da. Ve ca'al hakka ve zahaqal batil. Huda hak geldi, batyl gitdi diýýär da. Gün gelende näme garaňky gitýär? Eger hak haklygy çyn bolsa, hemişe hak üstün çykmaly. Haçan hak ýeňilýär, ähli hak ýa keplän hak, ýa ähli hak öz hakyny amal eden hak ýani. Muşkil şta diýýär, bilýäňmi? Ýogsam hak bolup da, o da nagat kafirler şo musulman bolup durlar. Biziň musulmanlarymyz Hudaýda kan şu gün din imanyndan çykyp bary kafir bolup geldi. Näme kimde gürrüň bar? Men ahunda gürrüň bar. Men haklygymda gürrüň bar. Ýa men haky bilemak, ýa haky bilip-de, haka amal edemak. Şo taýdan kep ýürekde oturanak, bilýäňmi? Şo taýdan degerguni iman taýdan jamada bolanak. Muşkil nirde? Tagsyr kimde? Tagsyr, tagsyr tagtyrlarda ýani. Osam ýaňkyla şo kep şo tada Musulman bolýar, osam ýaňky Jengi Bedre garşy gaýtjak bolýar da, Otba bilen Şeýbe. Ýaňky Addas ikisiniň dyzyndan ýagşapdyr diýe şeýle. Bi abi we ummi entuma diýipdir. Enem atam ikiniň gurban bolsun. Innehu la Rasulullah, şu Allah'ın pygamberi. We ma tusaqun ila musaqikuma. Gitmäň öljek ýeriňize barýaňyz diýýär. Aýaklaryndan ýagşapdyr diýip. Gitmäň diýip aýtýar. Onda gaýtdyr kim olar. Onça da Şeýbäň bir ogly bar. Asiýa Ohm ýaňky Hazreti Addas aglap dur diýe. Näde aglaýan diýip dur ohm. Men şu ikiden başlama aglaýan. Dogry cehenneme garşy barýar şular diýýär-de. Onda seň ýanynda bir delili barmy şoň pygamber onda hawa diýip diýe. Innehu ey wallahi innehu la rasulullah ila nas kafa. Allah bilen kasam içip hemme adamlara pygamber Muhammed diýerler diýýär-de. Hemmesini kabul eden zat diýýär. Şonda hulasy her suratynda bolsa bular şeýle bolup-da näme etýärler? Meýdana gelýärler. Oham üç nefere öldi. Garşy garşy şondan girişýärler de hakka aýyp bir-birine. Girişerler şo Pygamber Hudaýdan girmäkä, ho defelekde bir saýaban kelewe tikipdirler. Nebi sen şoňa girýär, doga etmän durýar. Doga etmän durýar, ýa Rabbi Allah medet et, kömek et, nusret et diýip. Hazreti Ali radıyallahu anh jeň jeň başlady Pygamber doga bilen, namaz bilen diýär. Hazreti Ali diýär, uruşýan öwrüp gelýär Pygamber doga etdi. Uruşýan öwrüp gelýär Pygamber doga etdi diýär. Bir dogasy näme? Allahumma enjizli ma wa'adtani. Ya Rabbi Allah maňa wada berdiň, şoňa wefa et ya Rabbi Allah diýär. Allahumma in tuhlik hadil asaba. Ya Rabbi Allah eger şu jamaat aradan gitse min ehlil islam lem tu'bad fil ardi diýär. Ya Rabbi Allah eger şu jamaat şikest diýse, sen öwlap ýeriň ýüzünde ibadet edilmersiň diýär. Hudaýa bir olakan kepdämsi. Pygamber Hudaý näme diýýär? Hudaý Taala näme doga etdi? Ýa Rabbi Allah diýýär. Ine kim şu 301 zat nefer. Eger şu jamaata kömek etmeseň, eger şu jamaat piruz bolmasa, eger şu jamaat üstün çykmasa, ýa Allah, lem tu'bad ýeriň ýüzünde ibadat edilmersiň diýýär. Hudaý çatmandyr mı gudraty? Başga pygamber döretsin. Ýok, wede iki gürrüň bar. Bir sünneti ilahi bar, bir gudreti ilahi bar. Welen tejide li sünnetillahi tahwila. Allah'tan bir sünnet ýoly bar, üýtgemeýär. Allah bir düzgün goýupdyr, üýtgemeýän düzgünler bar. Hidaýat geljek bolsa kimden gelmeli? Pygamberden gelmeli. Pygamberden gelmeli. Bu da soňky pygamber. Bu da aradan gitse, hidaýat nereden gelmeli? Onuň şu taýdan şu günki maňa saňa derse, hidaýat kimden gelmeli? Ulamalardan gelmeli. Ulamaly hak ulamaly bolsa jama hidaýat tapýar. Ýogsam jama hidaýat tapmaýar ýani. O şu taýdan biz säý etmeli. Özümiz hak ulamalara kömekçi bolmaly. Oşa suratynda oglan guşagymyzy suratynda okytmana bir hetde hak hüjreler bermeli. Şuň bir maňa deň urdy. Ahun aga şeýle şeýle men zekatyň hakynda mesele sorady da şu forum şijre palany ýere berýän o arada bir ahun da adyny tutdy bilýäňmi? Men diýdim şu ahun diýeniň haky aýtmaýan bolsa bermesin o zekatyndan diýdim men. Haky aýtmaýan bolsa Haky bilip dururlar, hak aýtmaýan alyma zekat bilen kömekçi bolmaklyk asyl dogry däl ýaly. Hak adama iýdirmeli, hak adama kömekçi bolmaly. Üçlüň bolsun, zekatyň bolsun, her bir zadyň bolsun. Yani. Osam şondan ne bilsem doga edip ýaňky aba bardy aba. Biziň donumyz ýalykda, olaň aba bardy, bir aba. Ne bilsem şu elini şu galdyryp, şu jire galdyryp, şu goltugynyň aşagy görünýär diýdi. Çuw ak. Ol zor gerşinden dony gaçýar diýýär. Siddik sen sen gerşine ýa sen donyny goýýar. Ýene dony gaçýar. Pygamber sen ahyr sizi gujakly ýa Resulullah bes edin Allah hetmi kömek eder diýdi. Ol şu arada Pygamber sen bir az uka girip şondan buşluk bolýar Ebşir ýa Ebu Bekir ataka Nasrullah diýipdir. Buşluk diýipdi. Allah'yň nusreti geldi. Hada Jibril inanı Jibril sen geldi diýipdi. Ahidan bi'nani farasihi diýipdi. Atynyň diýip irşmenden tutugly. Inälekem geligli Şu suratynda diýdi, jihada gelip diýdi. Habar kimden almalyny? Habar perişdelerden almaly. O tarapdan perişdeler de gelýär. Asmandan, wagty Pygamber sallallahu ýalbarman durýar. Kafirler 1000 nefer. Ortada Suraka ibn Malik diýip bir adam bar. Ol adamyň adamlyk jaýynda iblis şoňa meňzeş bolup bir uly jemaat bilen gelýär. Gelýär Ebu Jähliň ýanyna, Otbäň ýanyna, şo urjak urjaň näme? Bizde bu o palança müň nefer şeýtanlygyň leşgerleri adam şekilinde bolup gelipdir-de. O wagty meýdan jeňe gelýärler, ferişteler iýmäni durany ýa iblis görýär-de, görüp-de ony yzyna gurun daňdy diýip gaçman durup diýýär. Oňa Ebu Jähl kowup ýetip duran, "Eý, niräk bolýaň, niräk bolýaň?" Surakylygyň ol iblisiň bilen akda, ony men görýän zadym, siz-de görseňiz siz-de gaçarsyňyz diýip duran. Gaçyp gaýtýar şondan. Aýaty Kuran inýär, Sure Enfalda gelýär, 48-nji aýatynda. Wa iz zayyana lehumuş şeytanu a'malahum ýatla ol wagtyny ki şeytan şolara öz etýän işlerini awdallady. Wa qala la galiba lekumul yawm bu gün size üstün çykjak ýok we inni jarun lekum men de size kömekçi diýip diýýär. Emma felemma teraatel fi'atan wagty iki jemaat garşy durdy, ferişte depeden gelipdi, nekese ala akibeyhi yzyna gaçman durdy diýýär. Soňra näme diýýär? Wa kale inni akafullah diýen kafir. Men Hudaýdan gorkýan diýip diýýär, bilýäňmi? Iblis Hudaýdan gorkýan diýen ýeri bar, bilýäňmi? Hudaýdan gorkýar diýen gorkmaklygy bilen ýene diýýär, kafirçiligine dowam edýär ýani. Şo suratynda meýdana jeňe girýärler, Pygamber Hudaýdan aňyrdan gelýär. Nebi şonda bir penje gum alakanam Şeýle sef görýän kylan bolsa, şähetil wujuh. Mes bolsun şu ýüzle diýip. Şu bir penje gum Baksaň eşara şeýle ne bolýan? Şu kafirleň hemmejekleriniň gözüne barypdyr diýýär. Hemmejek şu gözüne okan adamlar näme çeken bilmäni. Kuranda Allah Teala ve ma ramayte iz ramayte velakinnallaha rama diýýär. Sen oklaňak diýende bir penje gumy, belki Allah oklady diýýär. Zahyry pygamber Allah Teala ýetiripdir şoň hemmejekleriň gözlerine. Bir şoň gözlerine awkylap duran şodur. Musulmanlar bir ýerden girip öldürmän durýarlar, esir etmän durýarlar, perişde depeden oşa suratynda jeň üstün bolup başlaýar. Om Nebi Aleyhisselam bir ýerden gözläp dur. Bu taýda Sa'd ibn Ubada bar, Ensarylaryň başlyklary. Ol sahabalar daňyp durarlar kafirleri 70 nefere esir edipdirler. Bir form ýüzi gözüni aw taw edip duran Hazreti Sa'd radiyallahu anhu ýüzi gözüni aw taw edip duran narahat bolup Ol Nebi Aleyhisselam näme şi müşrikler eli daňyp duransoň narahat bolýan. Hawa ýa Resulullah şolar daňdyrylmaly, öldürmeli şolar diýen hawada gaýtam. Oňka da beýle bilýän. Şulaň eli daňylyp dur, şular Hudaý Tagalaň duşmany. Ýa şuly el daňyp esir edilmeli, öldürmeli şuly diýýär halda. Şoňa narahat bol. O şu da Peygamber şu da ýaňky Ebul Bahteri diýip biri bar, ähli Mekke'den kafir Peygamber soňunda kän ýagşylyk etdi Peygamberimize. Kän ýagşylyk etdi. O zaman Peygamber tabşyrypdyr, şoňa zat diýmäň diýipdir da. Şu Ebul Bahteri zat diýmäň. Tutuň, öldürmäň, esir etmäň getir diýipdir. Sahabalar şony doful ha doful, Ebul Bahteri de bar, o zaman oňa gapdalda bir dosty bar. Ebul Bahteri diýerler, sawul kenara diýerler. Bize tabşyryldy saňa zat diýmeli. Sen ýoldaşyňy öldürjek. O, men ýoldaşym, men ýoldaşymy goýmaýan öldürmeklige diýýär-de. Kafir bola-bola merd adam işdik ýa. Ýoldaşyndan difa etjek bolup durşuna, şonda ony urýarlar, öldürýärler. Sahaba gelýär, Resulullah diýýär, şeýle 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 urmajak bolup bolmady diýýär, ony öldürdik diýýär. Umeýet ibn Halaf bar. Şu meýdan jeňde hä Hazreti Bilaly gursagyna daş goýup şoňkulandy-da. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu da Umeýye bilen dost. Hom Hazreti Abdurrahman Umeýye bir tutapdyr diýýär. Elinde de bir falançadan zereh bar. Hom aňyrdan gelýärler, şuňa zat diýmäň diýýär da. O hem belalla Umeýye gurtdur, şu gün sen nejat tapmarsyň diýdi. Dofulýar şondan bolsa. Hazreti Abdurrahman bak zat diýmäň, zat diýmäň, onuň üstünde üç nefer gelýärler. Hom garaş şu Umeýýeni vurjakly sahabalar, içlerinde ot da. Ahyr Abdurrahman özüni okgatdy ýakyň üstüne. Baba zat diýmäň diýdi. Olar şu etekden tanjyp tanjyp muňda näçe ýerine urupdyrlar diýýär aýtam. Hazreti Abdurrahman onu durup görüpdirler diýýär. Şijre ýürekler ýani ýürekler gaty dolugyrlar kafirlerden. Oşa suratynda meýdan jeňde Osam Ebu Jehl bu kafir da şu tada Hazreti Abdurrahman Awtiýe meýdana täz başlajak boldukak şeýle sagym dedim diýip ýumurtgaja oglandy. Bu gapdan da ýumurtgaja oglandy. Meýdan jeňde gapdan da daýaw adamlar bolsa da şulaň ýerine daýaw adam bolsa da diýdim diýe. Om ýaňky kiçijik oglan meni şey kakdy agam diýdi diýe. Şu Ebu Jehl nirde şu diýipdir. Ebu Jehl näme etjek sen diýdim diýe. Görsem bolýar şony diýdi diýe. Allaň duşmany şo diýdi diýe. O diýmek bu da şey diýdi diýe. Hala Ebu Jehl diýdim diýe. Ey şula diýe, eýni diýe. Ýaňky algyr ýalak uçdular gitdiler bardylar. Biri atyň aýagyny kesdi, birini özüni urdy. Tagama ýykyp çykyp gaýdyberdiler diýe. Jeň tökenýä, Nebi sen Ebu Jehliň habar al diýip durasyn. Barmy, ýokmy? Barýarlar, Hazreti Ibn Mesud radıyallahu anhu barýar, orta ganyna bulaşyp ýatyr. Bar akynyň gursagyna mindi diýýär. O şeýle gözüni açyp, beýik ýere mindiň diýen ha. O hem näme boldy diýip durasam. Näme boldy? Onda Allah Taala hak jamaati pygamberine söz etdi. Sen de zelil bolduň, kar bolduň diýipdir. Şeýlemi? Onda pygambere aýt diýene özi öljek bolýar diýýär. Pygambere aýt, men kinem öňküden de pygambere käneli diýip aýtýan ha. O hem şonda öldürjek bolanda Ebu Jehl näme diýýär? Men gyljym bilen men öldür, kesgirräk, boýnum etegräkden kes diýen ha. Näme? Adamlar görsen Ebu Jehliň şeş şeýle boýny bar diýip aýtýar. Şinjire bir samsygyň biri diýýärler, düşümsiz. Oşa suratynda Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh kellen kes hakyny Peygamber getirip öňüne oklap göberdi. Ya Resulallah inälek hem hada aduvullah diýipdir. Allah Taala'nın düşmanyny kere kim İbn Mesud? Kim İbn Mesud diýen ya, ya Resulallah şey Ebu Cehil şeýlemi o Peygamber Allah Taala şükredip bolan ýagdaýy aýtýar. Nebi Aleyhisselam näme diýýär? Meň ummatym Firavun şu diýipdir. Firavun Musa aleyhisselam iddiaýy Hudaýy etse-de suwa çümüp barýarka näme diýdi? Amantu diýdi bilýärmi? Firavun iman getirdi ahyrdan emma imanyň peýdasy ýok. Alla ilaha illellezi amanat bihi banu Israil we ana minel muslimin. Men musulman diýdi Firavun. Musa aleyhisselam Firavun men musulman diýipdi. Peygamber ummatyň Firavun näzire? Ahyr demde öldürjek bolupdy. Habar ber peygambere men size kinem bar, size kudretim bar. Şecere bir ulakan bir Firavun, o da şu tada cehenneme gitdi. O zaman Tanam Nebi Aleyhisselam kafirlerin sany galiben 26 nefer öldürülenler var. Ýaňky häkä oklanýar-da. Ýa jesede guýa oklama bolýarlar. Bir ýerde kim? Utbe. Kimiň dädesi? Size Ebu Huzeyfäň dädesi. Utbanyň dogany. Utba şu guýa okajak bolsa, Pygamberimiz şeý Ebu Huzeyfäň gördi, narahat. Näme dädeň ýagdaýyna şeýle bir ýagdaý gelensoň narahatmy? Ýok ýa Resulullah diýýär. E, dädem bitir halim adam, ýumşak adam, akylly adam. Men umydym bardy dädem Yslama hidaýat tapar diýip diýýär. Bolmady diýýär. Indi gyýda musulman dogany 1450 ýyl mundan bolan gürrüň. Bir gowy täsipden çüri hala şu wagt 1450 ýanyp durlar. Haçan çelim ebetde ýanjak. Şu ölüm biziň de başymyza geljek. Haçan geljekdi belli däl. O şey teýýarlyk tapmaklyk gerek. Hudaý Taala biziň dogan gardaşlygy ýok. Allah Erhamur Rahimin ýene Hudaý Taala näme diýýär? Şu aýaty gürrüň aýt tökedeýin. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum. Aýt eý Resuly Huda, ma ya'ba'u bikum rabbi meniň Rabbim Allah siziň perwaňyz etmeýär. Allah siziň gaýgyňyzda däl. Haçan? Laula duaukum eger ybadatyňyz bolmasa diýýär. Eger etaatyňyz bolmasa, Hudaý-da biziň gaýgymyzda däl. Onuň üçin özümizi zenan oglan uşaklymyzy, mamulatymyzy, maşratymyzy, zahyr batynymyzy şeriýete mutabyk etmeklik gerek. Wagt ol gabrystana gideýli. Gabrystan adama gaty täsir goýýar-da. Doga diýilişi aýtýan kepleri ýürekde otursun. Ölmeli. Ölmeli sen bilýän şu ýürek, kep ýürekde otursa sen nägadar adama täsir ölmeli şohy görüň dara. Ertir sen maňa datga edip dar açjak diýseler biz şu gije näme ederis? Ertir ölmeli. Şo ölmek otdy ha ýöne. Ýöne bärde ölmeli. Hudaý hemme zatdan ulakandyr. Pygamber men gawy bolýan we şile bir kepler iki dilde aýtýar. Şoň ýürekde oturmaklygy Hudaý Taala'dan dilemeklik gerek inşallah taala. Boljakmy? O men inşallah Allah uzak bersin. Hudaý biziň başyna ölüm geljek. Gabrystana baryp fikr etmeklik, oýlanmaklyk. Haçan gitjeň belde? Ýatanlara doga etýärsiň. Öz geljegiňi özüň özüňe hasap et. Ama Allahun geljek haten ştakdy. Halkyň ewenine daýanma. Halkyň mufti diýenine aldanma. Halkyň palan diýenine aldanma. Ştatyny abat etmeli, özüň özüňe kepleşmeklik gerek şu tada bilýäň. O gabrystanda barmasaň, öz gabrystanyňda baryň. O keseki sen tanýaň aga beýlesini. Kimligini bileňak, kän täsir goýmaý. Ma eneň ýaty, ataň ýaty, hemsaýaň ýaty, dosuň ýaty. Şolar göreňde beter adamzada kän täsiri bar. O sen edeýli, uzak gijele daşy gijele bilýäň. Nebi Resulullah uzak gijelere ganimetun baridatun diýipdir. Bu ýazak ganimat diýipdir da. Şu wagt sagat näçe bilýän, daňa çenli nagt wagt bar. Ilki agşamrak ýatyp, ho gijäň bir wagtynda täheçjüde turmaklyk. Daňdan öňçe azyndan iki rekat, käni sekiz rekat nefil namaz, bir has namaz-da. Hudaý Tagalaň rahmaty asman dünýä inýän wagty, dogalaryň kabul bolýan wagty, iň uly dilemeli zat näme? Bir hidaýaty dilemeklik, ýa Allah towfyk ber mende, saňa görä bilen, sen pygamberiňe görä bilen, we bir-de halal logma Hudaý Tagaladan dilemeklik. Agzybirlik dilemeklik. Şu forma bir arassa ýaşaýyş dilemeklik inşallah. Şoň bereketine hem dünýä hem ahyretimiz abat bolar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.